Balkanyň Balkanawat we Türkmenbaşy şäherlerinde häkimetler ýurtda gadagan edilen garaşsyz neşirleri, şol sanda Azatlyk radiosyny okuyan raýatlary we dindarlary anyklamak üçin Sebitiň orta mekdeplerine aýlanýarlar we hususan da başlangyç sınıflarda okuyan çağalary soragy çekýärler. Häkimetler muny garaşsyzlyk bayramyna görülýän howpsuzlyk çäreleri bilen düşündirýärler. Enatalaryň we bilim işärleriniň onlarçasy bolsa, häkimetleriň bu çärelere biýüne çağalary çekmegini namartlyk adlandyrýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 11-nji sentýabrda Sebitden maglumat berdi. Şu günlerde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli darasynyň we polisiýanyň işgärleri orta bilim berýän mekteplere aýlanýarlar. Olar duýdansyz sınıflara girýärler we ýaş okuwçylardan esasan hem 1-nji, 2-nji, 3-nji sınıflarda okuyan çağalary dürli soraglar berip olardan maglumat toplaýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanawatly bilim işäri anonimlik şertinde aýtdy. Bu çäräniň çäginde okuwçylardan esasan maşala ýagdaýy hakyndaky soraglar soralýar. Bularyň arasynda enataň näme işleýär, olar nähili telefonlary ulanýarlar, TikTok'a tomoşa edýärlermi ýaly soraglar bar. Dün çağamyň okuyan sınıfyna gelen mahkama we beýleki howpsuzlyk işärleri oňa we beýleki çağalara Azatlyk radiosynyň ýazgylary we logotipi düşürilen ulu kagyzy görkezip, olardan enataň telefonlarynda şu saytlara girýärlermi, okuýarlarmy, şeýle zatlary okuýandygyna gözüňiz düşdümi diýip sorapdyrlar diýip Balkanawatly bir ene anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlykda şu we şoňa meňdeş wakalaryň anyk haýsy mekteplerde bolandygy barada takyk maglumatlar bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Türkmenbaşynyň we Balkanyň bir näçe mektebinde sınıflardaky çağalaryň köpüsi radionyň logotipini görenden kakym ýa-da ejem okuýar diýip jogap berdi. Şol çağalaryň enatalary belli alınıp olaryň mobil telefonlary barlaryny we olary adatlygy okumalyk, diňlemezlik berk tawsyrly. Köp adamyň diňläp okuýanlygy anyklanandan soň emheme herlikçe berk çäre görüp bilmedi. Diýip bilim işäri bellidi. Mundan başga da howpsuzlyk işärleri ýaş çağalardan öýlerinde namaz okuyan adamyň arapça ýazylan kitaplaryň bardygyny ýa-da ýokdugyny hem soraýarlar. Olar çağalardan daşar ýurtlarda ýaşaýan ýa-da işleýän maşala agzalary, dogan garyndaşlar barada hem maglumat almaga synanşýarlar. Olaryň daşar ýurtlarda näme işler bilen meşgullanýandyklaryny soraýarlar diýip Balkanawatly bir muallim anonimlik şertinde aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä bilim işärleriniň arasynda häkimetleriň bu çärelerini goldap, çağalardan dürli maglumatlary almaga ýardam berýän muallimler hem bar. Şol bir wagtda käbir muallimler bolsa, mahkama ofitserlerine we polisiýa işärlerine bu çäreleriň çağalary gorkuzýandygyny aýdyp, munyň kanuny esaslarynyň ýokdugyny, hatda jenaýetdygyny aýdýanlar hem bar. Howpsuzlyk işgärleri bu mugallimlara bularyň 27-nji sentýabrda belleniljek garaşsyzlyk gününe görülýän howpsuzlyk çäreleri bilen baglanşyklydygyny aýdyp, olary kösüstirmäge çalyşdylar. Seýledi olar bu ýaşdaky çağalar ähli zatdan habarly bolýar. Ene atalarynyň ähli türlerini bilýär we olardan bu maglumatlary almak aňsat bolýar diýýärler. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanawatly bilim işäri anonimlik şertinde aýtdy. Enatalaryň we bilim işärleriniň onlarçasy 7-9 ýaşlaryndaky çağalardan şahsy maglumatlar toplamagyň akla sygjak zat däldigini aýdyp, häkimetleriň bu çärelere biýüne çağalar çekmegini namartlyk adlandyrýar. Bular namart adamlaryň ýyşy. Bular biýüne çağalardan peýdalanyp halky daňyp saklamakdan, diktaturanyň ömrüni uzaltmak hereketlerinden başga zat däl. Sebäbi ýurtda garaşsyz saýtlary okuýanlar we dindarlar, döwleti uly hop awandyrýan adamlar hökmünde görülýär. Başlangyç sınıf okuwçylarynyň maglumatlaryna dayanýan howpsuzlyk gullukları megerem dünýäniň hiç bir döwletinde ýokdur. Diýip Balkanawatly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden şol sanda Balkanawatyň we Türkmenbaşynyň
Polisiýa we bilim bölümlerinden tesvir alyp bilmedi. Türkmenistan şu aýyň 27-sine öz garaşsyzlygynyň 34 ýyllygyny belliýär. Häkimetler her ýyl bu senäniň golaýlamagy bilen howpsuzlyk çärelerini güýçlendirip, ilata gözegçiligini hasda artdyrýar. Bu döwürde ýurtda 10 ýyllyklaryň dowamında petikli saklanýan garaşsyz neşirleri, web sahypalary okaýan raýatlary anyklamak boýunça çäreler ýygjamlaşýar. Şeýle-de raýatlaryň dini azatlyklaryny berk çäklendirmekde tanqid edilýän ýurtda dindarlara basışlar güýçlenýär. Bellesek häkimetler şoňa meňdeş çäreleri şu aýyň başynda Daşoz welaýatynyň Könürgönç şäherinde hem batlandyrdy. Ýöne şol çärelerde ýaş çağalar däldi, esasan aýal gyzlar nişana alyndy. Şonda howpsuzlyk işgärleriniň duýdansyz sınıplara we otoglara girip, aýal gyzlaryň telefonlaryny barlaýandygy, internet petiklemelerini böwsüp geçmek üçin VPN-den peýdalanýandy anyklanan raýatlary yerli polisiýa bölümünde soragy çekýändigi habar berildi. Türkmen paýtagtynyň köçelerine urulan ýerasty geçelgelerde Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününiň golaýlamagy bilen goşmaçy liftler oturdulmagy başlandy diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Goşmaçy liftleriň oturdulmak zerurlugy şäher häkimligindäki jogapkär işgäriň düşündirmegine görä mümkinçilik çäkli ýa-da maýy adamlar hakyna edilýän alada bilen bagly. Azatlyk bilen anonimlik şertinde urlaşan ýaşaýjylaryň bir näçesi mümkinçilik çäkli adamlar üçin edilýän aladalary gollaýanlygyny aýtsa, ýaşaýjylaryň käbiri öňürlen goşmaçy liftleriň hem işi giridilmän duranlygyny aýtdy. Mundan öňem lift bary guruldy. Paýtagtyň ýaşaýjylary, mehmanlar geň galýar. Ulanylmajak bolsa, ilata haýry bolmasa, ummasyz büdjet puluny harçlap, bu liftleri näme üçin gurýarlar? Diýip söhbetdeşimiz sorady. Onun pikirçe derde yaramayan deskalar bir tarapdan il gözüne kurulsa, ikinci tarapdan büdjet pulunu ogurlamak üçün kurulýana meňzeýär. Aşgabatda soňky 10 ýyla golay wagtda yerasty geçelgeleriň 10-dan gowragy guruldy diýip söhbetdeşlerimiziň biri iň köp yerasty geçelgäniň Nur Muhammed Andalip köçesinde gurulanlygyny belledi. Onun pikirçe yerüstü geçelgeleriň ýagdaýy umuman gowy. Olar oňa saklanýar. Aşgabat şäher häkimliginiň garamagynaky duralgalaryň, yerasty ötükleriň we yerüstü geçelgeleriň arassaçylyk, awatlyk ýagdaýy gowy. Bu işe döwlet eýçiligine kärhana gözegçilik edýär. Emma muňa garamazdan duralgalary gysyny ýyladýan, tomsuny salkynladýan enzamlary bejermek üçin ýeterli terişde goýberilmeýär diýip ýagdaýdan habarly çeşme aýtdy. Şeýle-de arassaçylyk işleri bilen meşgullanýan denanlaryň arasyndaky çeşmäniň tasdiklamagyna görä, iş aýallara kim işe ýeterlik iş serişdesi goýberilmeýär. Olar köplenç öz hasabyna ýuguju serişdeleri, mata böleklerini satyn alyp özlerine düşen arassaçylyk işlerini etmeli bolýarlar. Ýaşaýjylaryň biri ýollardaky, ötüklerdaky kameralaryň diňe göz üçin goýulanlygyny, olaryň iýdili işlemeýänligini öňe sürdi. Ötüklerde oturdulan video enzamlary isleýär. Ýöne olaryň eden ýazgysy uzak saklanmaýar. Diýip anonimlik şertinde gurlaşan hünärmen aýtdy. Onun sözlerine göre polisiýa işgärleri käte duralgalardaky oturguşlaryň, aýny germaglaryň dögülmegi bilen gazaklanyp olary kimiň döwýänligini anyklamak üçin degişli hünärmenleri ýüz tutýarlar. Ýöne olar video ýazgyny ýatda saklayan enzamlaryň bolmazlygy sebäpli özlerini ýazgy arhiwiniň ýokdugyny aýdýarlar. Emma muňa garamazdan uly üstünlerde goýulan we umumy ýazgy edýän kameralar gije gündüz işledilýär we olaryň ýazgylary içeri işler ministerliginiň arhiwinde saklanýar. Diýip hünärmen aýtdy we ötükleriň çyralarynyň gijelerini kän öçmeýänligini belledi. Söhbetdeşlerimiz öňkü ýyllarda gurulan piýada geçelgeleriniň ählisine diýen ýaly lift hyzmatlarynyň gödegini tutulmanlygyny, goşmaçy liftleriň esasan şüýül, bahar faslyna gurulup başlananyny aýtdylar. Paýtagtyň Köpetdag, Parahat etrapçylaryna ýerleşýän köp gatly
beýik ýaşaýyş çaýlarynyň hatardan çykan we halis könülen liftleri täzelenni. Öň täze gurulýan ýokary amatlykly jaýlarda Günörtü Koreýadan getirilen Hyundai kysymly liftleri oturdýardylar. Soňky wagtlarda Hataýdan satyn alynan liftleri köp ulanyp başladylar. Olar has arzanlyp çeşme aýtdy. Gynansakda ýaşaýyş jaýlaryndaky liftleriň aýlap işlemeýän wagtlary hem bolýar. Deyip Aşgabatly ýaşaýjy bu hili ýagdaýda garrylaryň, çağalaryň we çağala ýarlaryň gaty kösenýänligini belledi. Aýry-aýrylykda gurlaşylan ýaşaýjylar ýerasty geçirgileriň käbirine gurulan eskalatorlaryň diňe adaty basgança kökmünde ulanylýanlygyny, bir günem işledilmänligini aýtdylar. Geçen hepde Xitay lideri Xi Jinping'in yol boşlugunda Xitayda ýyly geçirilen bir näçe diplomatik duşuşyň arasynda Pekinin we Moskwanyň köpden bäri garaşylýan Sibiriň güýji 2 gaz geçirjisini gurmak baradaky şertnamany yglan etmek bilen uly üstünlük gazanylan ýaly bolup görünýär. Bu baradaky memorandumyň 2 sentýabrda Russiýanyň döwlet gaz leheňi Gazpromyň baş direktori Aleksey Miller tarapyndan yglan edilmegi media terişdeleriniň habarlarynda günüň esasy söz başlaryny emele getirdi we gün wataryň basyşyna garamazdan Pekin bilen Moskwanyň gatnaşyklarynyň çuňlaşýandygyny habar berdi. Emma Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş olan energiýa analitikleri gazyň bahasy, onuň gaz geçirjiniň üstü bilen daşaljak mukdary we guruluşyna sarp ediljek çykdagylaryň kim tarapyndan tölenjekdigi ýaly möhüm jikme-jiklikleriň entek gutornukly belli däldigini göz öňünde tutup ulu taslamanyň geljegine şüphe bildirýärler. Kanuny taýdan berkidilen memorandum üpçünçülük şertnamasy däl. Şonuň üçin bu taslama ýaşyl ışık döretmeýär diýip Kolumbiya Universitetiniň Global Energiýa Siýasaty Merkeziniň ýokary derejeli ylmy alymy Erika Downs Azatlyk radiosuna beren interwýusunda aýtdy. Bu öňe gidişliň hyýalyny berýär. Ýöne bu entek gutornukly ylalaşyk däl diýip ol sözüne goşdy. Yakında Pekin'de kazanılan şertnama Rusya'nın Yamal Yarımadasından Mongolia'nın Gündogor sebitinin üstü bilen Xitay'ın demir gazygyna gaz daşajak ägirt ulu gaz geçirji boýunça dowam edýän gepleşikleriň bir bölegi bolup görünýär. Russiya 2022-nji ýylda Ukraina garşy giň gerimli çözüşe başlaly we esasy energiýa bazary hökmünde Ýewropany ýitireni bäri Pekin Moskwanyň üstündäki täsirini hasam artdyrýar. Xitay Kremlin gaz bahasy boýunça amatly ardanladyşlar hödürlemek arkaly gepleşiklerde goşgynsızlaşjakdygyny ýa-da däldigini, şeýle-de taslamanyň ABŞ bilen çylşyrymly bäsleşligine nähili täsir etjekdigini görmek üçin wagt utmaga çalyşýan ýaly bolup görünýär. Moskwanyň teklip edilýän 2600 kilometrlik gaz geçirjä zerurlygy äşärdir. Sibiriň güýji 2 gaz geçirjisi Russiýanyň Ukrainadaky söwüşi sebäpli Ýewropa Birleşiginiň bazarynda ýitiren gaz söwdasynyň azyndan bir böleginiň öwezini dolup biler. Bu taslama boýunça Moskwa bilen gepleşikler ençeme ýyl bäri dowam edip bir togtadılıp soňra ýene-de gaýtadan başladylýar. Pekin ýeke-täk gaz üpçün edije aşa garaşly bolmazlyk üçin gaz importyny diversifikasiýa etmek strategiýasyny ýöredýär. Şeýle hem Pekin importa garaşlygyny azaltmak üçin hereket edip soňky ýyllarda içerki newit we tebii gaz gözlegini we önümçiligini ýokarlandyrmak üçin çäreleri gördi. Bu Xitayda gaýtadan dikeldilen energiýa meselesinde uly üýtgeşme gabat geldi. Ýurdun kompaniýalary gün energiýasy we elektrik ulagy önümçiligi ýaly uğurlarda öňde barjy boldular. Netijede import edilen gaza bolan isleg azalýar we munyň öňümüzdäki 10 ýylda hasam pese gaçmagyna garaşylýar we ýylda 50 milliard kub metre çenli gazy daşap biljek Sibiriň güýji 2 gaz geçirjisine bolan zerurlyk azalýar.